Xiyal. Käbir adamlary helak etdi. Artykmaç xiyal gurmaň ýerine istigfar edin. Çünki siň meseleleriňize çözgüt xiyal däl. Tersine, ähli dertleriňize şifa boljak, ähli kynçylyklara çykylga boljak we ähli belalary ýok etjek zat istigfardyr. Hatda Allah Taala istigfar arkaly göz öňümize hem getirip bilmejek derejede rızk berýär. Çenden aşy pikirlenmek bize näme pida berdi? Haýsy meseleni çözdü, bildi. Käbagt pikirlenmek gerdap ýaly bolýar. Elbetde, mesele pikirlenmek arkaly çözmek mümkin, emma azap we kynçylyklar hakynda pikirlenmek, düzetmek isteýän ähli zatlarymyzy bulaşdyrýar. Çözgüt negatif pikirlenmeni duruzmakdyr. Näçe şatykly pursatlarymız ýok boldy. Çağalarymyz entek gelmedik geljegiň aladalar bilen gark etdik. Emma geljek gaýyp. Gaýyp bolsa, diňe Allahyň elindedir. İstigfar edin. Allah sizin için karanqylygy nur eder. Hyal käbä wagt umyt berýär, emma artykmaç hyal adamy ýadatýar. Pikirler eger Allaha tabinlik bilen bezilen bolmasa, ýüregi karanqylyk bilen örtýändir. İstigfar ýüregiň araslanmagydyr. Eger her bir istagfirullah bir kapıdır. Rızk, rahatlık, şifa ve en mühimi Allah'ın rahmeti. Bizim ağımız geleceğe dolandırıp bilmez. Emma dilimiz bilen istigfar etsek, yüreğimiz rahatlık tapar. Bizim vazifemiz gaybı çözmek değil, gaybın iyesine yüzlenmektir.